2021-nji ýylyň oktýabr aýynda Aşgabat-Çärçöw arasy 600 kilometrlik awtobanyň 203 kilometri ulanmaga açyldy diýilip çäre geçirilipdi. Bu 203 kilometr Aşgabat-Tejen arasy bolýar. Emma awtobanyň açyldy diýileninden 2 ýyl geçmegine garamazdan awtoban Aşgabat bilen Tejeniň arasyndaky şäherlere baglanmandyr. Tölegli bolan bu awtobany ulanan sürüjiler onlarca kilometr toprakly ýoly geçip aradaky şäherlere sowulmaly bolýarlar. Bu arada halkary ýollarda ýüklewlerini sürýän sürüjiler Türkmenistandaky ýol şertlerini öz sosial media hasaplaryndan görkezýärler. Aşgabatdan 100 kilometr ýol geçenden soň artyga gitmek üçin awtobandan sowulan sürüji 35 kilometr toprakly ýol boýunça ilerlemeli bolýandygyny ikrar edýär. Arkadaşlar, otobanı kullandığıma pişman oldum. Yani böyle olduğunu bilseydim hayatta bu yoldan gelmezdim, E5'ten gelirdim. Hem yolumuzu uzattık, hem böyle pis bir yola girdik. Hem para verdik. Hani otobanı yapmışlar ama şöyle 25-30 kilometrelik yolu yapmamışlar. 35 kilometrlik yol gurulýança gaýdyp awtobany ulanmaryn diýen sürüji 45 manat yol üçin pul tölendigini hem dile getirdi. Ne kadar? 45. Türkmenistanyň ilkinji tölegli awtobany näme sebäpden ulanışly ýagdaýa getirilmeýändigi bolsa hemme ma'lum bolýaly. Edilýän guruluşlar halk üçin däl-de ýurdun pullaryny aklamak üçin edilýär. Esas maksatlary pullary aklamak bolandygy üçin beýleki kiçik hasap edýän işlerine üns beren oklar. Bu awtoban töleglerden az girdeji elde etmäge dowam etse, bir näçe ýyldan soň ýurdun beýleki ýollarynyň ykbaly bilen tanışmaly bolar. Sebäbi ýoluň bejeriş işlerini alyp barmak üçin awtobana tölenen pullar ulanylmaly. Eger ortadaky kiçik şäherlere ýol birleşdirilmese, awtobany ulanjak türjiler hem az bolar. Böyle bozuk yol çok fazla olmaz, çünkü böyle olursa bizi bayağı perişan eder.